Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gepleşigimizde bugün Türkmenistanlylar näme üçin daşary ýurtda saglygyny bejerdýärler diýen sowalyň jogabyny gözlemäge synaşar. Gepleşigimiziň mehmanlary Ýewropada ýaşaýan türkmen diasporanyň wekili Bahar, şeýlede Türkiýedäki Türkmenistanly migrantlaryň wekillerinden Rozoway bilen Maýa daglar. Bahar, Rozoway, Maýa Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Selam, hoş geldiniz. Hormatly radio dinleýijiler, şeýlede söhbetleşýär soňky wagtlarda Türkmenistanlylar raýatlaryň Türkiýe, Hindistan, Eýran we Rusiýa ýaly ýurtlarda saglygyny bejertmäge ýykgyn edýändigi aýdylýar. Olaryň arasynda tanymal şahsiýetleriň, döwlet işgärleriniň we daşary ýurtlardaky türkmen migrantlaryň hostarlary, tanyş bilişleri, dogan garnaşaramma. Migrantlar öz tejribelerine salgylanyp Türkmenistandaky we daşary ýurtlardaky saglyk hyzmatlaryny hormatly radio dinleýijiler şu gün siziň üçin deňeşdirýärler. Hawa Bahar, Türkmenistanlyları daşary ýurtlarda saglygyny bejertmäge iterýän sebäp ýa-da sebäpler näme? Sağ olun, o taýda ýa bir del ýa-da bir näçe ýylyň dowamynda del ýa 20 ýylyň dowamyndan bäri Türkmenistandaky saglyk pudowynyň hyzmat ediş derejesi hasam düşdi. Näme üçin diýsek, Türkmenistan garaşlygyny alaly bäri okuwa girenne para bilen girip okuwy toranda para bilen gutoran doktor muallim köpmelli Türkmenistanly. Şoň üçin hem hyzmatyň derejesi gatykça düşdi. Mysal üçin şu wagt Türkmenistanlyklara bir diş doktora gidip dişini oňartjak diýeni görebilmek. Hemmesi diýe Türkmenistanda diş doktora gitsem, birinji, ikinji sağ çyksa, üçinji ýa hepatit bilen çykýar Türkmenistanda. Ony ýa ular bilen enjamlaryň arasynda bolmadygy, doktoryň hyzmatynyň dogry edilmeýänligini suwut etýär. Soňra ýene bir diş doktorlar del, başga da her vilayatda gurulan diagnostika merkezleriniň bollany bilen Türkmenistanda diagnozy dogry goýup bilenoklar. Mysal üçin ýa-ni ýakynda Ministrler Kabinetiniň işgäriniň bir garnaşyndan eşitdim öz gulagym bilen. Doktor ekipde gölüne diagnoz goýup bilmediler aşawatda diýär. Soň mara ekipdirler ol adamy, şu Ministrler Kabinetiniň bir işgäri. Marda da garry doktorlaryň biri aýdypdyr. Ayağa galan soň Eýrana mı bir ýerik ekipdiň därdi hiç de peýda etmesi de diýipdir. Hiç kim peýda edip bilmeýär de diýipdir. Eýer doktorlar tejribeli ýaşly doktorlaram inni daşary ýurtda saglygyny bejertmäge maslahat berýär diýen ha? Awa eýem özleri maslahat berip başlaýar diýär. Soňra pul baý bolsa ekidip bolýar. Mysal üçin Türkmenistanyň aýdymçylarynyň biri Murat Öweýew filmler tanaýanlar ony. Estrada aýdymçysy. Awa, sosial mediada da, Instagramda da, Facebook sahypasynda da öýe paýlaşdy. Edenjany Hindistana saglygyny bejertmäge uğradýar diýip ýazypdyr. Onda eýem pulla adamlaryň Türkmenistanyň medisina, saglyk pudowyna inanmaýanlygyny, olaryň daşary ýurtda ýykgyn edýänligini görüp bolýar-da. Şoň üçin ýene bir adam bellek geçesim bilen Türkmenistanyň çykgynsyz ýagdaý bolan üçin daşary ýurtda ýykgyn edýärler. Hatda prezidentiň öýden mysal üçin bir zat bolsa daşary ýurtda edilýän şolaň saglyk bejergileriniň hemmesi garnaşlarynyň kam öýdüniň kam daşary ýurtda kılan hemmesi garnaşlaryny hostarlaryny özleriniň ýaşaýan işleýän ýerine gidip bejertýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Onda inniki söz nowbatyny häzir şu Türkiýede hastahanalarda işläp beren Istanbuldaky Türkmenistanly migrantlaryň biri. Rozoway, Türkiýedäki hastahanalarda Türkmenistanlylar nähil tejribeleri başdan geçirýär? Şu arada da maglumat beräýsin. Belki bir ýarym saat içerisinde senin bar keselin analizyny eline berýärler. Ol aňyrda ýaly 2 ýyllar, 3 ýyllar Şimdi 3 gün garaşmaly aňa. Garaşdyran oklar. Meniň häzirki iştahdan keselhanamda Türkmenistandan bir daýda gelip ýaşaýar häzir şu daýda. Onuň ogly bilen 7 ýyl, 8 ýyldan bäri işläp öz enesine häzir şu daýda leçeni aldyrypdyr. Şol daýda anlarda Türkmenistanda 6 aýdan bäri keselhanadan gözüm açylmady diýär. Bäri gelende şu meniň häzirki iştahdan keselhanamda ýaşaýar şol özü. Bäri gelende aýaklary çiş, iki aýaklary da gaty erwet berdi. Ol daýda şol senin döwletleriň işlerini ok, döwletlerinde gaty erwet ziyan var. Ýene näme diýip ýani daýdany gaty erwet berdi.
bilen yaşayışını üzüptürler. Ondan sonra da şol daydı anırda Türkmenistan'da kenşol yakın danışasında birinin yanında aydıktır ve paketcik ederdi geçenem al filmesin Türkiye'ye gidecek kıygın var olan bana kırma geçecekler diye aydıktır. Öyle paketcik olsaydı o ertesinin dilden dile ağızdan ağızı geçip şol yakın bölümünün daydanı adlı yerden çıkarıp oldu. Olan önüne geliyor önüne geliyor 3 gün ötürü ondan sonra çok öz maşkara Lokman'ın kalifikasının baş Lokman'ı onu çağırıp o da dayda deyip bir sen daşary gidip leçeni alacaksan dile getirmek näme gerek? Biz o şey yok mu? Bizi ve devletimize bizim kudamızı maşkara edecek olacağınız mı? Düşünceye göre. Beygrip adamı üstüne diye ölmeyecek olsan seni diye palavıyla öldürecek olurlar diye de. Şu dayda sayda hazır yapıyor yani ben özümü bağlı. Daydanın bana deyişinden ve bana edişine göre uzatları hemen dile getiriyormuş makal. Ve şu dayda yani sayda 18 günden beri leçeni alıp yani kudaş her ayağında da çiş yok. Kimseden hani onun böğrekleri sağından çıkıptı. Darıştı derdeki görün leçenesine göre böğreği de yerinde, başka zadı da yerinde. Öyle bir Türkmenistan'ın sağlık buğdağı anırda nesliyse, derdi neyliyse. Ondan sonra ben şunu belirlerken için sözümün sonunu. Niye için? O zaman prezident niyazlı özürleri, herkiki verdi mukammeti. Niye için özleri, öz sağlıklarını daşary Lukmanlara inanıyorlar. Öz canlarını. Sebep näme? Onunla cemleyici sözü Maya veriyen senin bir öz tecrübelerini dünya Türkmenleri bilen paylaşsan söz seninle. Bakar bilen Rozan aytşaly. Mesela şu medisinanın pesliginden çağılarım okumayanlığından şu diyalson dövründe bütün o doktorlarıma da nämetdi. Soldatların eline kaldı eskerlerin. Olur näme bilsin? Kim şu ketel adam sürüklap getirip yurttaşına getirip leçen ettirmek ansatda. Bizim özümüzün yurdumuzda olsa näme için nämetmeli? Çünkü canın imamlar ýaly doktorlar yok. Mesela özüm avariya oldum bir safarında Türkmenistanda özüm başımdan geçirirler. Maşin sürüyordun mu ya da maşinin içinde oturdun mu? Maşinin içinde oturdum. Avariya oldum. Beni şu yerden dinlemeye aldılar doktoru. Aşgabat'ta da. Aşgabat'a yakınlardı. Ondan sonra hiç kim teriden ok. Ben öyeşikte de. Öyeşikte hiç kim havaralan ok. Bir yönü bir nemeni kaldırıp bar yerim kan. Maşinin nemeleri. Diyeceğe şu duruşuma yattım ben. Bana bir asmı koldak koydular. Bir ertirim mesle geldi. Kapıkta ben bir nemi işlerini alıp. Kellemden ammardık soruyorlar. Kellem dağılığı. Ben kellemde gözüm var. Bir geçip seyret. Şu bir neme bilen seyretiyeli. Hiç el vermeyler neme yok. Ondan sonra ben hiç kim seyretmeyin böyle dedim. Ben dedim şu derece yatıyorum dedim. Gol bilen ok dedim. Hiç kim seyretmeyin. Seyrederler. Gürleşetlerim gelen ok. Ondan sonra benim Türkiye'ye gidecek. Rahatlığa diknemedim. Başladım böyle. Şimdi dedim seyredişiniz şu mu dedim. Ben dedim berden çıkacak. Ondan sonra birbirine seyredişip ondan sonra emetmeye başladılar bunlar. Bu da şu baktıma bir karı doktor duş geldi bana. Şu doktor geldi. Şu doktor seyretti. Ayağa kalktım. Kaytmağa da mümkünçülüğüm yok. O derecede doğum yerinde yatıyorum. Ne edip çıktım. Kime canını inanacağını bilen ok. Ketel adamları da değer gelip seyreden oklar. Hiç seyreden oklar. Yani değer gelip leçeni alıp görün. Bir için inceliye gören bir doktorların adamları bilen kepleşmesi, hareketleri. Odan bir adamla psikolojik olarak da adamı öldürüyorlar biliyor musun? Yani mesela bir komşum, ovadaşım ya da yani tanıyan, bilen adamlarımız. Bir ikilikçidir. Bir baktın doktor ona canını ne etmenanacak? Can meselesi. Bu bir muhaddis kar. Her işe muhaddistir de ama doktor bir adamın canı. Mecbur gaytiyalar, mecbur. Sizinkiler mal ortadan beter. Öğrenler süredem yok. Aşkıladım bana resmini hemen. Benim bir 2 yaşında bir yeğenim vardı. Şöyle özümüzün etrafının keserhanasında şöyle 2 yaşında çağıcı demokrasi enes atası bana sertifikerler demiş. Ömrüden soğuklaması varsa da çağırdı. Sonra şunu bana sertifikerler verildi bir saat abetten sonra 4'lerde. Erkeler şöyle gönülden şöyle reanimasyon alıyorlar. Şovun saat 4'te. Ertesi gün saat 4'te reanimasyonda ölümün çıkarıverme veriyorlar. Sen 24 saatte gerek olsa ölümü canlandırıyorlar o bölümde. Sen bir adam öldürüverdin sen. Ona ne emriydi? Kenan ongalık başımızdan geçen o komşumda kadar ikilik çok doktor demene şuna barıp canıma beyanı dursun özü. Pişirmem inanacaklar. Ayda oturmalı varken öyle baştan geçirerlermeden bir despandan. Soňky kesellemen. Vallahi doğrusu kesellemeli. Kesellemek bir şeyse. Kesellemek kadar Türkmenistan'da. Önce kızım şu tayda keseler verildi yani. Yok da Ankara'cık olmalı. Yok ölmeli de mi? Yani kesellemeli. Keselleri yamanlar kabul etmezdim. Hakiki. Bahar Rozovay, Maya, Azatlyk radyosunun Dünya Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Tamam, doğru. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.